toylar diýbasar. Bayramlarda Kadir mehmanlar inni toy hormatlaryna ýigitlerime, gyýlarıma, mehmanyna, mehmanata mejlisanyň doktor şemir toylarymyň ahyryna bir türkmen halk aýdymlaryň toylar dowam edermekler, dinläýän, dyn salalyň goý bugünkü aýdymlar diňe toylarynyň şanyna ýanglandyr. Bayramlarda Kadirov mehman ezeketi Täs Sultan üçin Ayşe'de bayramlarda Kadirowny toýa getiren sahip owadan türkmen halk aýdymlar diýer. Mehman ezeketi diň üçin toy hormatlaryna mejlisanyň mehman edi doktor üçin. Toyumda mehman irmada amatörüne oturyan mehman edi goňuşlar merdansan tiň üçin. Bayramlarda Kadir toylarymyzy asaýyp owadan türkmen halk aýdymlary dowam eder. Dinläýän, dyn saralyň, dide talalyň irmada toýlugullarda bolar. Deprek kafalarımdan nuşanı ey yüreken. Sağ ol. Eyleni yani gidirdim. Kaynağasının doktor şinayet veren şurayı gibi. Dinleyen yürütler sağın kavursın. Hadi. Gözü öldürüp hıyaley, hıyal bakarızken yüreğim coşur yarey, gözüm yollarda sıyırmayan döküremey, dinim zademeye yüreğim coşur yarey, gözüm yollarda yüreğim coşur yarey, gözüm yollarda. Hayda var ya çal. Hayda var ya. Ulayım boyun edelim İlçebilirden yüreğim coşur yarey ölüm yollarda Ulayım boyun İlçebilirden nedik bilirden yüreğim coşur yarey ölüm yollarda feryadım Gelmeler